Peygamberimiz aydypdyr, şu dünýede şu 4 ýyly geden zenanlary, 4 ýyl bolup ýaşan zenanlary ahirette meniň olary şepagatym yetmez we olary meniň alnyma eltmezler diýipdir. Şu 4 ýyl bolup ýaşap geçen zenanlary Peygamberimiz Hazreti Muhammediň o dünýede şepagaty yetmezmiş diýe. Häzir şolary sanap bereýin. Ey doğanlar, eştin şu 4 insana, sanagalar, eştin şu 4 insana, Peygamberiň şepagaty yetmezmiş. Bulak koyda barmağın bas gel sana, şu 4 zenan mavşar günü utmazmış. Dua edip yakşylaryň adyna, yamanlaryň kim yetişir dadyna, kellesi yalanyç geden hatyna, Peygamberiň şepagaty yetmezmiş. Bulak koy birini aydaýyn ýene, ha bulak koy birini aydaýyn ýene, daşyndan seretseň olam bir ene, aňyrsy görülýän köýnek giýene, Peygamberiň şepagaty yetmezmiş. Üçüncü katyna bolsun teýene, ömür boyu hakyrsyny iýene, yelmeşip duranlar köýnek giýene, Peygamberiň şepagaty yetmezmiş. Itikat et İslam diyen yörelge, beylediğinin kıyamatım ıralı, golça topçuk yalı, golu çermelge, Peygamberiň şepagaty yetmezmiş. Aman sarı hayaliniň boraly, ahirette güýçlüdür oň soraly. Ene olup ise halal çöregi, o dünýede otlan leper yetmezmiş. Halal çöregi, ene olup ise halal çöregi, o dünýede otlan leper yetmezmiş.